Dünýäde hiç bir öý ýok ki ol öýe ölüm we matam gelmedik bolsa. Her kime gelmeli, her kim üstünde bar, sabyr gerek, howsala gerek, Allahdan sogap almalysyň. Bir aýal bardy diýýär. Garry aýaldy diýýär. Birejik ogly bardy. Bu aýalyň birejik ogly bar, oglundan beter ýagşy görýär. Çynany muhabbet etýär, bihe, andazadan ahyr. Hoý ýeke aýaldy bir, garry aýaldy. Allah tebarek we teala imtihan etdi. Şuny bendelerini imtihan etdi Allah Teala. Ýakup aleyhissalama gara Ýusuby elinden aldy, 40 ýyllap uzak etdi. Ibrahim aýtdy ki sen Ismail soý diýdi. Pyçagy boýnuna goýdy. Indi bu aýalik awladyny şunça ýagşy görýär, Allah awladyny alyp goýdy elinden. Ha nätýökä? Näde biljek? Ýere gir bilmiyorsun, asmana çykyp bilmiyorsun. Onda mejbur näme? Sabyr edersiň-de. Allah Teala diýip şul mamanyň diýip birejik ogly bar, onam aldy. Öldi, wafat etdi. Mama diýip wafat edenine yşanmady. Çünki muhabbet ki hadden izafe boldumy, öldi diýsem yşanmıyor oňa. Mama şu rakam boldy ki bihi biendaza. Soň diýyor, ýaňky mama diýyor, tebipler getir görkez diýyor, meň oglum gunat. Tebipler aýtýar ki, mama, ogluň ölüpdir, gidipdir dünýadan, indi muny gömmeli. Merdim ýygnanyşyk geldi, jynaza del diýse, mama jynazany beren ýok, ölüni beren ýok. Däkderler getir görkezi öldi diýe mama yşanan ýok. Hiç yşanar ýan däl, ýok diýe. Meň oglum ölmeýär. Allah birek ogul beren, ony menden alarmy diýe-de. Ana şo boldy ki, bir hüşşar tebip bardy, şeýhdi. Soň diýýär, muňa duçar boldy. Aýtdy ki, mama aýtdy, şeýh diýýär, sen şu meň oglum bir gunat diýýär, ýerinden tursun diýýär. Şeýh hüşşardy, akyldan iş aldy. Ogluny gördi ki, wagt ölüpdir ol. Kança günler ötküdipdir, ölüpdir. Soň diýýär, şeýh mama aýtdy diýýär ki, men seň ogluňy gunadaryn, tedawi eden bir şertim bar. Şert näme? Bir gilas suw diýýär, sen şu rakam bir öýden akel ki, häli öl çykmadyk bolsun. Jynaza çykmadyk bolsun. Şunýam bir öýden akel bir pyýala suw, ki jynaza şol öýden çykmadyk bolsun, men şo pyýala dem salyp bereýin, ogluň turar diýdi diýýär. Ana diýýär, aýal diýýär gilasy aldy-da çapalady-da, gyşlak ba gyşlak öýbe-öý girip çykyp ýör, amma öý tapmady, gyşlak tapmady ki, jynaza çykmadyk bolsa. Öli bolmadyk bolsa, ýa-da pes geldi tebibiň ýanyna, şeýhiň ýanyna. Aýtdy ki, Men-ä öý görmedim ki, hiç bir ölüm bolmadyk bolsa ýa jynaza çykmadyk bolsa, tapmadym, nädeýin? Şeýh aýtdy diýýär ki, Mama, şol öýler ki, öli bolan, jynaza çykan seň öýüňem şoňa goşuldy diýýär. Seň öýüňdenem jynaza çykjak bolady, çykaryn diýdi. Ana mama birden bildi ki, awlady ölen wakyýan. Gep şol ezizlerim. Musybat her kime kime gelmeli. Pereşanlyk gelmeli. Amma sabyr gerek. Howsala gerek. Ab Peygamberimiz Aleyhisselam aýtýar. Ve men yetasabber yusabbirullah. Bir adam diýär Allahdan sabyr dilese, Allah Teala oňa sabyr berýär diýär. Allahdan sabyr diläliň. Allahdan howsala diläliň. Ana o zamanda bizleriň hem şu üstümize gelen pereşanlyk aňsat bolar, hem bolsa bizler Allah Teala bipaýan sawap berer ki ahyrynyň cennet bolýar. Allahdan cenneti alalyň. Ana bulty bahsimiz sabyr baradan. Sabyr etsek, bizlere ýagşy ekeni. Bisabyrlyk etdik, onda musibatymyz duçant boljak ekeni. Allah Teala her bireklerimize sabyr etmeklige towfik hidaýat bersin. Ahyrda aýtjak gem şul ki garaň. Medresäň takryban ýarym buje bugdaý galan, ýarym buje. Takryban azrak ýygnapdyk ýyl owalda, ýetip gelip otyr, häli roza hyly wagt bar. Ýarym bujy bugdaý galan şonuň üçin bir çende etjek. Ýagşy tarykada kömek ediň, Allah Teala kömekleriňizi inşallah kabul etsin. We bular kançik okuýar, tilawat etýär, kitap okuýar, aýendada alim bolýar, hafizi Kuran, munuň sogaplaryndan sizler mahrum galmaýarsyňyz. Her biriniň sogabyna sizlerem dahyl bolmaly. Şert aýlap alyň tiz pursat. Awaldanam.